Lebapda we Balkanda manadyň hümmedi peselýär. Marynyň polisiýasy valyutanyň gara bazaryna reýd geçirýär. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda ýurduň gündogarynda we günbatarynda dollaryň gara bazardaky bahasy gymmatlady. Maryda polisiýa gara bazarda reýd geçirdi. Birnäçe raýady saklady. Bular barada Azatlygyň ýurt içindäki habarçylar 15-nji ýanwarda habar berdi. 14-nji we 15-nji ýanwarlarda Türkmenabadyň bazarlaryna $1.20 manatdan satyn alınıp başlandy. Balkanda we Türkmenistanda şäherlerine 19 manat 80 tengeden satın alınýar. Soňky ençimi aý bäri $1.19 manat töwereklerine saklanýardy diýip habarçy aýtdy. Gara bazarda dollaryň gymmatynyň ýokarlanmagy bazarlarda harytlaryň bahalaryna täsir edýär. Habarçy täze bahalar bilen bagly ençimi Lebapda bilen guruldaş boldy. Manadyň hümmediniň ýene-de peselmegi ýerli ýöneki adamlaryň günnelik zerur harytlary satyn almakda çekýän kynçylyklary barada şikayet etmeklerini alyp geldi diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosynyň ikinji habarçysy Maryda şäherine polisiýa işgärleriniň gara bazarda dollar sewdasy bilen meşgullanýan raýatlary saklaýan ony habar berdi. Maryda şäheriniň Gurban Sultan köçesiniň ugrunaq mer bazarynyň goloýuna valyuta sewdasyny edýän raýatlar polisiýa işgärleri tarapyndan tutsak edilýär. Şu 15-nji ýanwarda polisiýa işgärleri gara bazarda valyuta sewdasyny edýän raýatlara garşy çäre geçirdi. Dollar satýan we satyn alýan raýatlar saklandy. Olar Maryda şäher polisiýa müdürligine äkidildi diýip habarçy Marydan habar berdi. Dollaryň bir kanun sewdasy bilen baglylykda Gurban Sultan köçesinden 5 adam, wagzalyň goloýundan 2 adam, gök bazaryň ýanyndan 4 adam, läle bazardan 3 adam saklanypdyr diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä saklanan raýatlardan mundan beýle gara bazarda dollar alyşyp çalışmajakdyklary barada dilhat alındy. Ondan soň Maryda şäher döwlet salygy tutgullugy saklananlara jerime saldy. Marly habarçynyň sözlerine görä polisiýanyň gara bazarda geçiren reýdini häkimiýetlerden gaçmagy başaran raýatlar goloýdaky dukanlarda we kafelerde gidlendiler. Olar polisiýa işgärleri gidýänçä ýola çykmadylar diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä adamlar Maryda dollar çalışmak üçin welaýatyň dürli künjünden welaýatyň merkezine barýar. Emma dollar çalışýan adamlar gaçyp gellenip tutsak edilip ýören soň olar dollarlaryny çalışyp bilmän ýerlerine gidýärler diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň kursyny 3,5 manatlygyna saklaýar.